Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy nesip edenden bu gün 2025-iň iň soňky maşyn bazary görýäs düýn düýn paýlaşanym ýaly haýsy maşynlary obzor edeýin haýsy maşynlary bahaladaýyn diýen wideomy analiz edip gördüm oňa görä maşynlary obzor etýäs we bahalatýas bahalar nähili ýagdaýda ony görýäs we täze ýyl diýip maşynlary arzanrak satýanlar kän bolýar bu gün belki meň pikirim bul aýyňam 28-i bu gün dekabryň ýetip gelen täze ýylyňyz bilen dostlar Inşallah bu 2026-njy ýyl hemmämiz üçin düşümli gowy ýyl bolsun. Dawayte dowam edelim. Toyota Duty Camry dostlar ýyly 2002 motory üçlük bahasam 10 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok diýýär. Radnoý kraska diýýär. Eýesi aýtýar dostlar. Ine galanynam özüňiz ussaňyz bilen görýäňiz. Aňrybaşy full diýýär. Full. Gapylar. Patolok lýuk bar. Sidenýalar. Geýdirme dostlar. Torpeda ýagdaý. Probeg 239784 probegi bar dostlar. Geýdirme. Ene. Gapylar. Patolok. Patolok diýen sirenalar ine. Torpeda. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy dostlar ine. Bagaj tarapyny görýäňiz. Bagaj tarapy. Ine bagaj. Nu bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirede? Essalamu aleyküm, essalamu aleyküm. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Lutz Camry. Nissan Versa dostlar. Ýyly 2020 motory 1.6-lyk bahasam 10 müň dollar diýýär dostlar. 2020-iň Versasy dostlar. Aňyrdan gelip diňe bir adam süren dostlar. Ine. Degim ýagdaýyna win koddan görersiňiz. Radnoý kraska dostlar. Ene. Salonyna geçeliň. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar ine. Mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Torpedasy Camryňka meňzeýän eken. Ine. Probeg 142269 milde dostlar. Win kody. Ine win koduny goýaýyn. Win kodundan özüňiz görüň. Näme kemçiligi bar? Näme kemçiligi ýok? Nirinden degim bar? Ine torpedosyna serediň. Camryň torpedosyna meňzeýär. Diska ýagdaýlary. Nissan Versa. Arka tarap bagaj. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. 2020-iň Versasy. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Nissan Versa dostlar. Lexus RX 300 dostlar. Ýyly 2000, motory üçlük, bahasam 9500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Polny krugowy birka diýýär dostlar. Galanynam görýäňiz. Ine size RX 300-lük salonyna geçeliň. Gapylar, potolok lýuk bar. Sidenýalar koža, torpeda. Ene. Aşak ýagdaýlary arassa. Normalny. Ene. Maşyn normalny. Görmeli galanda ussa bilen. Diska ýagdaýlary. Ine. Bagaj tarapy. Ine. Bagaj tarapyna görýäňiz dostlar. Normalny. Galanynam görüň dostlar ussaňyz bilen. Ine size RX 300-lük gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. RX 300 dostlar. Bilýäňiz biziň sponsorymyz Daşoguz Prada magazyny egin eşikler aýakgaplar dükany dostlar. Gaty gowy kaçstwaly geýimler we aýakgaplar dostlar. Bir aýlanyp görüň Daşoguz şäher Gülüstanda dostlar. Adreslerini goýup geçjek, nomerlerini goýup geçjek. Isleýänler baryp görüň, almasaňyzam diňe prosto tak baryp aýlanyp görüň dostlar. Gaty gowy ýagdaýda kaçstwenny geýimler, aýakgaplar bardyr. Muny aýdyp geçeýin. Toyota Corolla ýyly 2003, motory bir sekizlik, bahasam 6500 dollar diýýär dostlar. S klasdyr. Radnoý ak sweet dostlar. Ýagny üýt geçirilmedik reňki. Ene. Toyota Corolla. Gapylar, potolok lýuk we sidenýalar. Taryp edýärdi. NS S Class 2003 Gapylar. Ana. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy 1.8-lik. Ine size Corolla. Galanynam görýäňiz. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Corolla S-Class dostlar. Toyota Avalon dostlar, ýyly 2003, motory üçlük, bahadam 12500 dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaý şu taýdan Şükür Elladan diýä radnoý kraska galanynam görýäňiz dostlar ine size Avalon. Men gowy görýän Avalonlarymdan gapylar. Potolok lýuk bar, sidenýalar. Ine torpeda polny JBL Audi sistema. Ine size. Probek näçe probek? 230 müň probegi bar dostlar. Ene. Salam aleyküm şükür şükür. Gapylar aşak ýagdaýlary. Ene torpedany görýäňiz. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarap. Ene. Be. Çot kekene. Nu galanyny görýäňiz dostlar degim bamy ýokmy? Niresinde näme? Görýäňiz. Gyzyklanýarlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Avalon. Opel Astra götüne depilen dostlar. Ýyly 92, motory bir sekizlik, bahadam 3000 dollar diýýär dostlar. Ine size dik götüne depilen Opel Astra. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ene. Aşak ýagdaýlary aý arassa maşyn. Gapylar, sidenýalar. Ene. Mata sidenýa, gowja sidenýa. Aşak ýagdaýlary arassa. Ene. Men gowy görýän bu maşynda. Yani arassa maşyn bu. Sostoýaniýasy gowy eken. Salonyň. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy. Maşyn arassa. Be. Maşyn arassa dostlar. Ine size ine maşyn. Bu Astra gözleýärler. Depilendi gözleýärler. Size gelsin. Arassa gene. Men gördüm. Arassa maşyn. Ýene de görüň. Bahana 3000 dollar diýe. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ine Astra size. Toyota Dut Camry dostlar. Ýyly 2004, motory 2 dörtlük, bahasam 9500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska diýýär. Ine size Dut Camry. Motoryna serediň ine. Motor ýagdaýy. Polny hemme ýerini açyk goýupdyr. Diskany görýäňiz. Salona geçeliň. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýyny. Ine görýäňiz. Dut Camry. Arkadan hem bir görkezeyim gapylar. Aşak ýagdaýlary. Sidenýalar mata gowy sidenýa eken. Arassa eken mata. Ine. Diskalary görýäňiz. Bagaj tarapy. Ine bagaj size. Polny bagaja gowy. Bu videony görüň. Bu maşyna gyzyklanýarlar nide? 9500 diýýän muny. Ene hemme zady radnoý diýýän. Galanynam görýäňiz dostlar, aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Dut Camry. Toyota Sienna dostlar. Ýyly 2008, motory üç ýarymlyk, bahasam 16 müň dollar diýýär dostlar. 16 müň dollara ine size Sienna. Radnoý kraska deým ýagdaýy ýok diýýär dostlar. Podnožkany görýäňizmi? Gaty gowy gelişýär podnožka. Ýene Sienna. Gapylar. Potolok lýuk bar. Sidenýalar. Koža. Eh. Sidenýalara serediň. Torpeda ýagdaýy. Ýene. 2008-iň Siennasy. Gowy eken aý bu. Bulara serediň. O. Minesi. Ne? Rula serediň. Torpedasy gowy. Super maşyn. Sidenýalar. Gowy. Çotki. E, arassa eken maşyn. Peçat. Biram deyim ýagdaýyny görýäňiz. Galany peçat ondan. Bagaj tarapy giň eý bu maşyn wala. XLE komplektasiýa. Bagajynam göreliň. Fu bagaja serediň bagaja. Bagajyň çuňlugyna serediň. Ene. Ene semeýni münmek üçin maşyn gaty gowy maşynlaryň biri. Özi ýapylýan eken. Ene. Be. Torpedany görýäňizmi owadanca, arassaja. Şulara hez etdim aýman. Owadanca bolupdy. Sienna. Bu Sienna gyzyklanýarlar. Nirde siz? Nirde? Ine size Sienna. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Sienna ine dostlar. Toyota Sienna dostlar. Ýyly 2001, motory üçlük. Bahasam 12500 dollar diýýär dostlar. Ine size Sienna. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok diýýär. Asjit edilen diýip oýlamaň. Radnoý diýýär. Polny hemme ýeri. Ine. Ine size Sienna. Muň ýaly Sienna radnoý bamy ne? Bamy eý, bamy, bamy ýazyp geçiň. Radnoý diýýär hemme zady. Men şu wagt birinji görýän. Muň ýaly asjit edilip bejerilenini gördüm welin, ýöne muň ýaly radnoý görmedim. Şu wagt görýän dostlar. Radnoý diýe ynanman dun. Özüňizem ýazyp geçiň dostlar. Ene. Salona geçeliň. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Mata sidenýa. Täzeje po. Mata sidenýalar gowy ekenaý muň. Ine munda ine hemme zady bu aňyrdan görkezerin häzir. Torpeda ýagdaýlary ine. Polny. Be. Probeg niçe munda? 170 müň probegi bar. Arassa eken ay aşaklara wapşe çykyllap çyk köwüş çykaryp münübermeli maşyn eken ay bul. Ho. Ruşnoý atacağız. Ene. Ene. Polny assajykdan münübermeli maşynlaryň biri eken. Bagaj tarapyny göreliň. Bagaj tarapam arassaja. Vay, ine sana maşyn. Ine maşyn, ine. E, arassa gene maşyn. Doğrudanam. Doğrudanam arassa gene. Be. 12500 dollar eken-de, baka. 12500 dollar. Diska ýagdaýlary, podnožkany görýäňiz. Ine, e, owadan ey maşyn. Radnoý bolsa hemme zady bar. Ine, bärde serediň. E, kitaplary hemme zady bar bärde. Ine. Polny. Özünde gelen zatlar hem bar. Ine. Hemme zady bar. Hemme zady özüniňki diýen. Be. Hemme zat ýerinde. Polny. Bu motorynam görelim muny motoryny. Motory 300. Ho! Ey, maşynyň motoryna seredin, ey. Ho! Jenewer, jenewer, işleýşine seredin muň. Ay arassa işleýär motoryň. Söz ýok. Sesine seredin ha, ses çykan o maşyndan o. Ine dostlar, bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Sienna ine size. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Ýyly 2010, bahasam 12000 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok diýýär. Ine size öküz kelle dostlar. Salona geçeliň. Salon ýagdaýyny göreliň. Gapylar. Patolok lýuk ba. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ine. Probeg näçe? 167 müň probegi bar dostlar. Ine size öküz kelle win koduny hem goýayyn. Ştoby 2010 degim ýagdaýy ýok diýe. Oňa görä gapylar ine. Torpeda ýagdaýy. Po, ine size owadan maşyn. Öküz kelle. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy. XL komplektasiýa. Po. Ine. Ine size öküz kelle. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Toyota Palta Camry dostlar. Ýyly 2012, motory 2 ýarymlyk, bahasam 12 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, radnoý kraska diýýär. Galanynam özüňiz ussaňyz bilen görýäňiz. Ine palta Camry dostlar. Salona geçeliň. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy, probeg 137 müň probegi bar dostlar. Ine. 2012-iň palta Camry'si dostlar. Win kodunam goýup geçeýin. Degim ýagdaýy ýok diýýär ondan goýýan. Gapylar aşak ýagdaýlary torpeda ýene. Be çot kekeneý. Diska ýagdaýlary bagaj tarapy LE komplektasiýa. Radnoý kraska deýim ýagdaýy ýok diýýär dostlar. Nu galanyny görýäňiz-de. Ine, palta kemir soraýarlar size gelsin. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota palta Camry. Chrysler 200-lik dostlar. Munuň ýaly maşyn daşoguzda gördüňizmi ýa meň obzorymda gördüňizmi ýazyp geçiň aşakda. Chrysler 200-lik dostlar. Ýyly 2012, motory 2 dörtlük, bahasam 7000 dollar diýýär dostlar. 7000 dollara ine şuň ýaly maşyn ine. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska diýýär. Chrysler 200-lik. Be. Salona geçeli. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy, probeg 166382 probeg, avtomat korobka. Ene. Ene size daşy görnüşi. 200-lük, 200 ýazylyp dur. Chrysler 200-lük. Arka tarapy. Bagajyny görüp bilýäsmi? O, produktasy bilen bile. Täze ýyla polny produktasy bilen. Ene. 200-lük. Be. Ine size Chrysler 200-lük. Ey, men bu maşyny birinji gezek neme etýän ýöne görýän, obzor etýän dostlar. Be. Ine. Munuň zapçasy tapylýarmy onuň? Bar a zapçasy. Tapylýan eken zapçasy. Galanynam görýäňiz. Hany muny motoryny görelle 2 dörtlük diýdiňmi? Mena motoram 2 dörtlük. Dual. Nu, birazçyk tozan. Polny açiska etdirmeli. Ine. Birkadan bärde eken. Bu maşyna gyzyklanýanlar galanyny görýäňiz 7000 dollar diýe aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Chrysler 200-lük. Toyota Sienna dostlar. Ýyly 2013 motory 3 ýarymlyk bahasam 22 müň dollar diýä dostlar. Degim ýagdaýy birçe bufer çalşylan diýä galanynam görýäňiz özüňiz ussaňyz bilen ine size Sienna dostlar 22 müň dollara Sienna Poh ine Sienna Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok diýä gapylar potolok lýuk ba sidenýalar koža torpeda ýagdaýy Probeg 68242 milde dostlar. Bärde no Sienna kitabym bar diýämi? Be kitabym bar eken. Ene. Aşaklarynyň arassalygyny görýäňiz. 2013-iň Siennasy. Al win kodunam goýaýyn. Şto özüňiz görüň win kodundan näme kemçiligi bar. Problemasy ýok diýýär-de, hiç hili degim ýagdaýy ýok diýýär. Ine. Potoloklar normalny, sidenýalar koža, gowja. Aşaklar arassa. Ine, arka tarapy arassa. Torpeda, gowja torpedasy bar. Ine. Zanaweskalar düşýär, çykýar. Arkaýyn. Gapylar awtomatik ýagdaýda ine. Ýapylýar, açylýar. Diskalar. Bagaž tarapy XLE komplektasiýa. Bagažyny açalyň göreliň. Bagažy ine. Gowja bagaž. Aşak ýagdaýlary ine bagažynyň. Arassaja bagažy bar. Sienna münmeli bar aýna şuň ýaly semeýni Sienna. Semeýni münmäne şu maşynlar gowy. Iň gowy maşyn şu. Semeýni münmäne de arkaýyn lýuboý ýere gidibilýäň de şuň ýaly maşynlarda. Ýene. Motorynam göreliň, üç ýarymlyk motor diýdi özä. Motory üç ýarymlyk ýene. Muň gowy. Ine şuň ýaly Sienna. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Sienna dostlar. Opel Vectra ýyly 95 motory ikilik bahasam 3750 dollar diýýär dostlar. Ine size Opel. Degim ýagdaýy ýok radnoý kraska diýýär. Galanynam görýäňiz ussaňyz bilen. Salona geçeliň. Gapylar. Potolok lýuk ba. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ene. Ene probeg originalmy özüniňkimi? Probeg ýene 237716 probegi bar original diýýär. Galanynam görýäňiz. Ýene arassa eken ýöne Vectra. 12 ýyl duran maşyn diýe bilemok ýöne. Eýesi şoň ýaly diýýä. Ene. Diska ýagdaýlary. Bagaž tarapyna. Bagajynam göre. Oý tüý tüý tüý. Be, gaty gowy işleýän eken aý. Ene. Zawodskoý hemme zady ýerinde diýýär ene. Galanyny görýäňiz. Özüňiz ussaňyz bilen 3750 dollar diýýär. Ene. Motor tarapyna geçeliň. Motory ikilik. Ine. Ecotec motor. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectra dostlar. Toyota Avalon dostlar, men gowy görýän Avalonlarymdan. Ýyly 2003, motory üçlük, Bahasam 11 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok radnoý kraska. Ine size Avalon. Ine size 2003-iň Avalony. Gapylar. Potolok lýuk bas. Sidenýalar. Torpeda ýagdaý. JBL audio sistema. Ine ine. Ine ine ine. 215 müň 641 probeýi bar dostlar. Ine. Ine size Avalon. Gapylar, aşak ýagdaýlary, torpeda ýagdaýy. Be, ine size torpeda dostlar, Avalonyň torpedasy. Betde şu maşynlar. Ine diska ýagdaýlary. Eýesem betde muň eýesi. Selim. Nähili Selim? Mu meň adymdan gelse azajyk skidka edip berjekmi maşyna? Etjekmi? Azajyk. Ha? Azajyk. Şuň ýalyjyk. Boldy. Ene. Avalon XL. Be. Bärde kolonkalary dostlar ine. Ene Avalon dostlar. Men gowy görýän Avalonlarymdan bul. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Avalon dostlar. Toyota Sienna dostlar. Ýyly 2011, motory 3,5, bahasam 17 müň dollar diýýär dostlar. Ine size Sienna. 2011-iň Siennasy. Degim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska. Salona geçeliň. Gapylar. Patolog ýagdaýy, sidenýalar torpeda ýagdaýy. Probeg 142739 probegi bar. Ine size Sienna. Win kodunam goýup geçeýin. Galanynam görýäňiz dostlar. Arka tarapyny göreliň. Ine size Sienna. Be arassaja eken-aý bul. Özem daýaw, giň. Söz ýok. Diska ýagdaýlary. Bagaž tarapy. Sienna ine LE komplektasiýa. Ine. Zanaweskalar düşýär, çykýar. Mine. Bu Sienna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Sienna dostlar ine. Maşyn bazar sowady dostlar. Wideomyz şu taýa çenli. 2025-iň iň soňky maşyn bazary şu taýa çenli dostlar. Elden geldigiçe wideo çekdim. Elden geldigiçe obzor etdim, bahal etdim. Bahalar ýokarda dostlar entägem arzanlanok. Iň soňky maşyn bazar. Ýagny 2025-iň entägem maşynlar düşenok dostlar. Elden geldigiçe näme diýýän? Indiki wideolarda görüşýänçä janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň dostlar. Laýk basmany, kommentariý ýazmany we abuna bolmany ýatdan çykarmaň dostlar. Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň.